Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdy baqy tarap ýurdundaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli aşýas. Gepleşmenin başynda hormatly prezident bilen adyna gelen hat bilen tanışdyrýas. Onda şeýle diýilýär. Onuň Aly Hazreti Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly Jenap prezident, 2021-nji ýylyň 14-nji 16-njy oktyabr aralygynda Hytaýyň hökümeti Pekin'de Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ötüş ady bilen ikinji ähli maslahatyny utgaşykly tertipde geçirer. Maslahatyň açylyş dabarasy 14-nji oktyabrda bolar. Häzirki wagtda COVID-19 pandemiýasynyň ýaýramagy hem oňa täze görnüşlerini döremegi dowam edýär. Dünýä ykdysadynyň gaýtadan dikeldilmegi çylşyrymly tapgyrdadyr. 2030-njy ýyla şeýle döwür üçin durnukly ötüş ulgamynda gün tertibiniň ähli durmuşa geçirilmegi bolsa, uly kynçylyklara fedawar bolýar. Şunuň bilen baglykda Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ötüş boýunça ikinji ähli maslahatynyň geçirilmegi uly ähmiýete eger. Bu forum hemme ýurtlar üçin özara hyzmatdaşyň hem ähli ötüşiň biniýadyny döredir. COVID-19 garşy görüşde dünýäde hyzmatdaşlyga, uly ulgamyna hyzmatdaşlygyny puturlandyrmagyna ýardam berer hemde dünýä ykdysadynyň gaýtadan dikeldilmegine goşant goşar. Sede maslahatyň açylyş dawrasyna gatnaşmagy hem online görüşde çykyş etmäge höwes bilen çagyrýan. Munyň özi Birleşen Milletler Guramasyna agda ýurtlaryň arasynda durnukly ötüş ulgamyny tejribe başlamak, hem özara gatnaşyklarda hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça mailnamalary ara alyp maslahatlaşmak üçin oňat mümkinçilikler diýip hasap edýän. Munyň özi COVID-19 garşy halkara raýdaşlygyny 2030-njy ýyla şeýle döwür üçin gün tertibine birlikde durmuşa geçirmäge hem ykdysadyty dikeltmäge de itergi berer. Size tüy sürekden hormat goýan mardaky ananyrmalamy kabul etmeňizi haýyş edýän. Xi Jinping Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy. Ýa-ni tanyş bolan hatyňyzdan görnüşýärli. Şu gün hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'in çaklagy boýunça sanly ulgam arkaly Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ulgy boýunça ikinji ähli maslahatyna gatnaşdy. Bu maslahat Hytaý Halk Respublikasynyň paýtagty Pekin şäherinde öz işine başlady. Hytaý Halk Respublikasynyň paýtagty Pekin şäherinde Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ulgy boýunça ikinji ähli maslahaty öz işine başlady. Hormatly prezidentimiz sanly ulgam arkaly ähli maslahatyň işine gatnaşdy. Forumyň başynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres maslahaty gatnaşyklaryny bärekläp, gozgolýan meseleniň ähmiýetini belledi. Ol ulgamyna hyzmatdaşlygyň zerurlygyna umumy düşünilmegini, dünýä ykdysadyety üçin häzirki çylşyrymly döwürde döwletler, tewitler we tutuş iklimler üçin ýödary beýiklikli hyzmatdaşlygyň açýan ägir türlü mümkinçiliklerini göz ýetirilmegini beýan edýär. Forum COVID-19 garşy halkara raýdaşlygyna 2030-njy ýyla çeninde üçin gün tertibini birlikde durmuşa geçirmäge hem-de dünýä ykdysadytyny dikeltmäge itergi berer. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Ähli Mezçide durnukly ulygyň aýratyn orny bar adyp, häzirki döwrüň derwäýt meselelerini çözmäge netijeli çemeleşmeleri işläp taýýarlamagy, işiň gatnaşýan garaşsyz bitarap Türkmenistanyň oňyn orny aýratyn belledi. Bellenşýärli hut Türkmenistan öz döwründe Birleşen Milletler Guramasynyň hogunarlygyny ulyg meselesi boýunça ähli dialogy ýoly goýmak başlangyjy bilen çykyş edip, Birleşen Milletler Guramasyny bilen birlikde durnukly ulyg boýunça birinji ähli maslahaty geçirmegi teklip etdi hem-de gurady. Aşgabatda geçirilen forum durnukly ötüşiň aýrylmaz bölegi hökümini halkara ulyg ulgamny ösdürmek boýunça giň halkara gatnaşyklarynyň täze tapgyryna badylga berdi diýip Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary öz çykyşynda belledi. Ähli maslahatda Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping çykyş etmek bilen bu dünýä ähmiýetli foruma gatnaşçylary hoşallyk bildirdi. Şeýle hem ol häzirki döwürde ulyg ulgamynyň dünýä ykdysadytynyň möhüm puwda bolup durýanyny belledi. Taryhdan belli bolşýaly gadymy döwürlerde tögdä kerwenleri günnogar bilen gün matara baglanşdyryp, ýurtlaryň we halklaryň arasynda gatnaşyklaryň netijeli häýete eý bolmagyna öz täsirini ýetiripdir. Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy häzirki döwürde COVID-19 ýokançy sebäpli ulyg ulgamyny halkara hyzmatdaşlygyna käbir kynçylyklaryň ýüze çykanlygyny belläp, bu wekimiň garşysyna birlikde görüş alyp barmagyň zerurlygyny aýtdy.
Şuňla baglykda ol dünýä ýurtlarynyň uluglaryň ähli görnüşleri boýunça hyzmatdaşygy işleňleşdirmek, ähli ýurtlaryň hyzmatdaşyk babatdaky mümkinçiliklerini dogry durumça geçirmek üçin zerur tagallalary etmelidigini belledi. Hatay Halk Respublikasynyň başlygy ulug ulgamynyň ýurtlaryň arasynda paragatçylyk we durnukly üçin etmekde möhüm orun eýleýänini belläp, Hataýyň bar bolan mümkinçiliklerini we toplan tejribesini paýlaşmaga taýýardygyny aýtdy. Hemde ulug ulgamyna hyzmatdaşyň halklary, medeniýetleri baglanyşdyrmakda möhüm orun eýleýänligini aýratyn belledi. Forumyň başyna onuň gün tertibine gerilen ulug kommunikasiýa ulgamyna ýylary beýpitli hyzmatdaşyk ösdürmäge gönükdirilen meseleleriň ýüren wajypdygy bellenildi. Birleşen Milletler Romasynyň durnukly ulug boýunça ikinji ähli maslahatynyň başyna hormatly prezidentimiz çykyş etmek bilen şeýle diýdi. Уважаемый председатель, уважаемые участники, прежде всего позвольте выразить глубокую благодарность председателю Китайской Народной Республики, его превосходительству, господину Си Цзиньпину и генеральному секретарю Организации Объединенных Наций, его превосходительству, господину Антонио Гутеррешу за приглашение принять участие в работе второй глобальной конференции по устойчивому транспорту. Туркменистан твердо и последовательно привержен тесному и широкому международному сотрудничеству в транспортной сфере. Хотел бы отметить, что именно по инициативе нашей страны при поддержке ООН и других многочисленных партнеров в Ашхабаде в ноябре 2016 года состоялась первая глобальная конференция по устойчивому транспорту. И в ходе ее работы были сформулированы современные, отвечающие объективным реалиям и запросам подходы к сотрудничеству. Намечены перспективные планы, представлены новые возможности и принят важный итоговый документ. Одним из значимых практических результатов первой глобальной конференции стал запуск Ашхабадского процесса, открывающего широкие возможности для развития многостороннего взаимодействия в транспортной сфере на принципах государственно-частного партнерства. И сегодня самим фактом проведения нынешнего форума подтверждается преемственность и востребованность заложенных тогда традиций широкого диалога по транспортной проблематике как важнейшего условия обеспечения устойчивого глобального развития. Будучи и его последовательным сторонником и активным участником, Туркменистан на политическом уровне, прежде всего в ООН, на протяжении ряда лет инициирует значимые, содержательные и конкретные резолюции в области устойчивого транспорта. В ходе нынешней сессии Генеральной Ассамблеи мы продолжим наращивать усилия по укреплению транспортной устойчивости в условиях чрезвычайных ситуаций, опираясь на положение резолюции Генеральной Ассамблеи, укрепление связи между всеми видами транспорта для обеспечения стабильных и надежных международных перевозок в целях устойчивого развития в период и после пандемии коронавирусного заболевания COVID-19. Напомню, что этот документ был принят по инициативе Туркменистана 29 июля нынешнего года. Также предлагаем вернуться к выдвинутому Туркменистаном ранее предложению о разработке специальной межрегиональной программы по развитию транспорта. Считаем, что цели и задачи такой программы должны формулироваться исходя из последовательно принятых 4 резолюций Генеральной Ассамблеи о развитии международного партнерства в транспортной сфере, итогового документа первой глобальной конференции по устойчивому транспорту 2016 года, других многосторонних документов по укреплению транспортной взаимосвязанности на глобальном уровне. И, пользуясь этой возможностью, хотел бы обратить ваше внимание на тот факт, что в условиях пандемии особо уязвимыми оказались развивающие страны, прежде всего не имеющие прямого выхода
к Мировому океану. Именно на них и сильнее всего отразились вынужденные ограничения в транспортном сообщении. И им по той же причине труднее других выходить на посткризисный уровень. Убеждены, что сегодня мировому сообществу в лице ООН, международных институтов нужно оказать содействие и поддержку этой категории государств, в том числе и преодоление спада и системной реинтеграции в мировые транспортные процессы. В этой связи, продолжая вносить свой ответственный инициативный вклад в поддержание конструктивного и целенаправленного глобального диалога по транспорту, Туркменистан совместно с Организацией Объединенных Наций планирует в апреле 2022 года организовать у себя проведение международной конференции министров развивающихся стран, не имеющих выхода к морю. Прошу все заинтересованные страны, международные институты предусмотреть свое участие в предстоящей конференции. Как соорганизаторы мы открыты к любым содержательным инициативам, предложениям и рекомендациям по ее проведению. Уважаемые участники, сегодня как никогда важны скоординированные, ответственные, дальновидные решения, направленные на минимизацию последствий кризиса, скорейший выход на устойчивые показатели экономического роста. Важной предпосылкой к этому, на наш взгляд, могло бы стать обсуждение на уровне ООН и параллельно с глобальными стратегическими планами транспортного взаимодействия. В вопросах, связанных с гармонизацией норм и правил, упрощением таможенных и миграционных процедур, а также и других актуальных проблем, касающихся международного сотрудничества в области транспорта. Форма такого сближения, их географическая конфигурация, скорость и модальность могут быть разными. Главное, чтобы они способствовали эффективному партнерству с учетом взаимных интересов, содействовали глобальным планам устойчивого развития и, конечно, были бы свободны от политизации. Туркменистан подтверждает свою приверженность этим целям и принципам, готовы к самому честному, конструктивному сотрудничеству для их скорейшего осуществления. Благодарю за внимание и желаю всем участникам конференции успехов и плодотворной работы. Foruma gatnaşylaryň wekilçilikli düzümi, gozgulan meselelerin netijeli ara alınıp maslahatlaşylmagy, ählimun paragatçylygyň, öz üçin we rywajlygyň bähwidine durnukly uly gulgamyna netijeli halkara hyzmatdaşlyga gyzyklanma bildirýän dünýäniň dürli döwletleriniň wezipeleriniň hemde maksatlarynyň amumlygynyň görkezisine urildi. Indi bolsa hormatly prezidentiň adyny gelen gutlar bilen tanışdys. Ilkinji tanışyjyk gutlawmyda şerdiýär. Onuň Ali Hidraty Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow dostlukly Türkmenistanyň garaşdygynyň 30 ýyly münasibetli siziň Ali Hidratyňyzda üstünlikleri we bagat dostlukly Türkmen halkyna bolsa mundan beýlegem awadançylyk hemem ruwaşlyk arzuw etmek meniň üçin uly hormatdyr. Fursatdan peýdaranyp dürli urgamlarda hyzmatdaşlygy işleňleşdirmek hemde halklarymyzyň awadançylygynyň bähwidine iki tarapyň gatnaşyklary ösdürmek üçin siziň bilen bilelikde işlemäge taýýardygymyzy nytmak saýan. Size berkjan saglyk üstünlük hemem awadançylyk arzuw edýän Bashar al-Assad Siriýa Arab Respublikasynyň prezidenti. Bu gutluda şeýle sözler bar. Onuň Ali Hidraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow siziň Ali Hidratyňyz Günörtü Afrika Respublikasynyň hökümetiniň hemem halkynyň adyndan şeýle-de hut öz adymdan Türkmenistanyň garaşdygynyň 30 ýyly münasibetli siziň Ali Hidratyňyzda hemde türkmen halkyny tüý sürekden uglaýan siziň Ali Hidratyňyzda berkjan saglyk arzuw edýän hemde fursatdan peýdaranyp ýurtlarymyzyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary mundan beýlegem putlandyrmagy hemem üstürmäge çarşýanymy tasdiklaýan. Siziň Ali Hidratyňyz size tüý sürekden
hurmat goýanyny mardaky anandyrmalamy kabul etmegde haş edýän Matamela Cyril Ramaphosa Günorta Afrika Respublikasynyň prezidenti. Häzir günlerde sanly ulgam arkaly giň gelmede geçirilýän maslahatlary işiň häzde wesenýär. Olarda Türkmenistan bilen gatnaşyklaryň ösdürilmegi bilen bagly meselelere aýratyn ünsürlýär. Türkmenistan Russiýa Günorta Unury Aziýa ýurtlarynyň assosiasiýasynyň arasyna geçirilen iş uýurluk onlaýn maslahady hyzmatdaşygyň täze urunlaşmagy mümkinçilikleriniň bardygyny äşkär etdi. Taraplar sanly ulgam arkaly geçirilen gepleşikleri netijeli häsiýet bilen tapawutyny. Maslahada gatnaşyjylar hyzmatdaşygyň ileri tutulýan meseleler boýunça pikir alşyp, gatnaşyklary çoňlaşdyrmak üçin uly kuwatyň bardygyny belediler. Yurdumyzyň başyny başlaýan sebit hemem halkara ähmiýetli giň meşhurat hastamalaryny nazar almak bilen Senat pudugy tehnologiýalar, şeýlekeme energetika we telekeşirik ulgamy hyzmatdaşygyň geljegi uly uğurlarynyň hataryny görkezildi. Hyzmatdaşygyň häzirki ýagdaýy we geljegi maýy goýmaly çekmek bilen baglanşykly meselelerini birnäçesi ara alyp maslahatlaşyldy. Dürli uğurlardaky pikir alşmalar taraplarda uly gyzyklama döretdi. Türkmenistanyň Mawtumrady näki ýaşar bolmasynyň merkezi geçiniň hemem Özbegistan Respublikasynyň ýaşar bileşiniň merkezi geçiniň arasynda sanly ulgam arkaly duşuş geçirildi. Taraplar Türkmenistanyň hemem Özbegistan Respublikasynyň ýaşarynyň arasynda dostlukly gatnaşyklary putulanyrmak, özara bähitli hyzmatdaşyga ýol goýmak hemem giňeltmek, türkmen we özbek halklarynyň milli medeni mirasyny ýaşlaryň arasynda giňden wagt etmek, ýaşlaryň ähli ular boýunça iş tejribelerini artdyrmak maksady bilen Türkmenistanyň hemem Özbegistan Respublikasynda ýaşar maslahatyny geçirmek ýaly wezipler dogrusynda özara pikir alşdylar. Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri kitabynyň 13-nji tomynyň neşr edilmegi milli dermadan tutuş halkymyda hemem dünýäniň alymy jemgyýetçiligine öz bolşy sowgady boldy. Kitap bilen tanyşdyryş dabralary ýokary ruhyny täzelenýär. Türkmenistanyň prezidenti, Ýurdumyzyň Ilimler Akademiýasynyň akademigi, Lukmançylyk ilimläriniň doktory, professor Gurbanyňly Berdimuhammedowyň ensiklopedik işi, Ýurdumyzyň baý ösümlik dünýäsi hemem halk lukmançylygynyň gadymy däpleri bilen gyzyklanýan okuýjylaryň giň toparyna niýetlenenler. Çykyş edenler Mehriban arkadaşymyzyň 2009-njy ýylda başyny başlayan ilmi işiniň dowamy bolan täze kitabyň aýraty ähmiýetini bellediler. Kitabyň sakypalaryna ençeme dermanlyk ösümlikleriň şol sany belli bir ýerlerde duş gelýän ösümlikleriň melkemlik käýfiýetleri, olary ilmi we halk lukmançylygyna ulanmak mümkinçilikleri jekmejek beýan edilýär. Milli liderimiz olaň öwrülmegine durmuşynyň köp ýyllaryny bagyşlady. Davara gatnaşylan belleşi ýaly mazmuny boýunça özbolşly ensiklopediýa türkmen topragyny ötýän, asyrlaryň dowamynda durly keseller bejermek üçin netijeli ulanýan ösümlikleriň melkemlik käýfiýetleri barada bilimlen hazinasy bolup durýar. Döwlet başlarymyzy okuýjylary ekilýän we ýawany ösümlikleri bilen akademik nukdaý nazaryndan tanışdyrýar. Tanıştırılış davaralarını bellenşi ýaly milli liderimiziň ilmi işi ýurdumyzyň diňe bir derman senagaty ilmini näle eýsem dünýäniň fitoterapiýasyny ösdürmäge dogly goşandy goşdy. Elbetde täze neşir lukmançylyk işine asyrlar dowam edip gelýän däpler hemde döwrwap innovasiýalary utgaşdyrmak bilen bir hatarda TV'gi çygmalan ýokary netijeli dermanlyk ferişdelerini döretmek boýunça işe tergi berer. Kitap Mehriban arkadaşymyzyň köp ýyllyk ilmi barlygy işiniň netijesi bolup durýar. Şeýlede ýurtlaryň we halklaryň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary, insanperwer, hemem ilim bilim ulgamlary ýaly möhüm ugurlarda gatnaşyklary hemme taraplaryň berkitmek işine hyzmat eder diýip dawara gatnaşyjylar öz çykyşlaryny bellediler. Bu düýpli ilmi işiň esasynda Günnogor lukmançylygynyň görnükli alimlarynyň hemde TV'gi dermanxana ýygyderli ýüzlenýän türkmen TV'leriniň nesilden nesile geçip gelýän iň gowy tejribesi goýuldy. Kitabyň sakypalaryny ençeme dermanlyk ösümlikleriň şol sanda belli bir ýerlerde duş gelýän ösümlikleriň melkemlik käýfiýetleri, olary ilmi we halk lukmançylygyna ulanmagyň mümkinçilikleri jekmejek beýan edilýär. Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly kitap türkmen ösümlik dünýäsiniň özbolşly ensiklopediýasy bolmak bilen şu geçen ýyllaryň içinde diňe ýurdumyzyň derman senagatynyň işgärleri we lukmanlar üçin näle eýsem kitabyň dünýäniň durly dillerini terjime edilmegi netijesinde oň bilen tanışmak mümkinçiligine eýe bolan daşar ýurtly hünärmenler üçin bahatly ýetip bolmajak gollanmadyr. Hormatly arkadaşymyzyň garaşsyzlyk bagtymyda atly täze kitabynyň tanışdyryş dawaralaram ýokary okunatlikda geçirilýär.
Hormatly prezidentimiň Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmagyň watanynyn çuň mazmuny şygarasyna geçen şu şanly ýylla çapdan çykan kitaby, asarlaryň dowamyny ençeme beýik döwletler döredin türkmen halkynyň iň täze taryhyna öz boşly seýahatlar. Milli liderimden eserine beýlenşi ýaly, ata-babalarymyň hemişe ardy göden, 2-nji müňýyllygyň ahyryna döredilen garaşy türkmen döwleti dünýäniň syýasy kartasyna munasyp orny eýelip, tutuş adamzada öz şuglasyny saçyp, düýünden täze, bagtyar döwrüň başlananyň alamatlanyrdy. Arkada prezidentimiz kitabynyň sahypalaryna garaşylyk hemde öň göz başlary barada pikir ýöredip, hemme beýik eňişleriň üstünlüklerini hemde häzirki Türkmenistanyň barka artýan halkara awrynyň özünini, hud döwlet garaşsyzlygynyň gazanylmagynyň durýanyny belliýär. Garaşsyz hemişeli beýtarap Türkmenistanyň döwlet guruluşy hemde dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan doly gonurulýan durmuş ýölegleri, halkyň ardy islegini we pikirlerini hemişe nazarda tutan parasatly ata-babalarymyzyň köp asarlyk tejribesine dayanýar. Tanıştırıcı dawaralaryna gatnaşyjylar döwletiň hukuk esaslaryny ýa-da pogtalandyrmagy hemde jemgyýetimizi demokratiýalaşdyrmaga gönükdirilen ihlasly işler üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdiler. Çykyş edenler milli liderimiziň ýurdumyň garaşsyzlyk seneti münasibetli öz halkyna ajaýyp sowga döwürlen mazmuny boýunça hakykatdan gymmatly kitabyň berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň äger türlü gazananlarynyň garaşsyz watanymyzyň okuny ösüşiniň aýdyn beýanydygyny, edi diýarymyzyň durmuş ykdysadyň ösüşiniň masa döwlet başdamynyň ady bilen aýrylmaz baglanşyk kyldygyny aýratyn belediler. İdara kärhanalarda, ýokary okuw mekdeplerini Zenanlar Birleşiginiň guramagyny arkadagly döwürde bagtyardyr dinanlar atly maslahat geçirilip, ol işin häsiýet etsenni. Ýagşylyk haýfadan halkara Nevit we Gaz Universitetinde Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmy Milli Jemgyýeti Bilim, Sport we Ýaşlar Syýasaty ministrlikleri tarapyndan sany uly markaly türkmen ýaşlary goluny eýýämiň beýik işleri atly okuw sapagy geçirildi. Ol Türkmenistanyň ýaşlary baradaky döwlet syýasatynyň 2021-2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasynyň çäklerini, ýurdumyzyň ýaşlary barada döwlet syýasatynyň çygyrynaky kanunçylygyny kämilleşdirmegi we bu işlere ýaşlar çekmekde ýaş meýletinçileriň orundy ýyly atlandyryldy. Şun Halkara Gatnaşyklary Institutynyň hormatly prezidentimiň Ak şeherim Aşgabat adly kitabynyň türk dilinäki neşriniň tanışdyryş dabarasy boldy. Türk dilinäki täze neşer hormatly prezidentimiň dogonlyk halkyň diline çap edilen köp sany eserleriň üstünde olurdy. Munyň özi döwlet başdamyda goýulan şuňur hormatyň türkmen lideriniň ähli-umumy parahatçylygy berqarar etmekde we ösüji gazanmakda bitiren uly hyzmatlarynyň nowata gezek ikrar edilýän nufutnamasydyr. Çärägatnaşylar hormatly prezidentimiň bu eseriniň ýurdumynyň baş şäheriniň taryhy bilen ýakynan tanışmaga, oň täsin keşfine, binägerlik aýratynlyklaryna baha bermäge mümkinçilik berjekdir baradaky pikirleri beýan etdiler. Paýtagtymyzyň binägerlik keşfine türkmen halkynyň medeniýeti, däp destular hemde ruhy gymmatlyklary öz beýany tapýar. Bu eser türkmen paýtagtynyň rowşan geljegine nazarlanmaga mümkinçilik berýär. Bularyň ählisi bu neşeriň giň okuwçylar köpçüligi üçin ören peýdalyk hemde gazakly bolmagyny şertlendirýär. Tanıştırıcı dawarasynyň dowamyna şeýlede gadymy däp destular saklamakda we olary baýlaşdyrmakda iki ýurdun garaýşlarynyň meňzeşdigi bellenildi. Çykyş edenler Türkmenistan bilen Türkiýanyň gadymy medeniýeti we ören baý milli ýörelgileri bolan ýurtlar dogyny aýratyn bellediler. Bizim döwletlerimiz baý mirasa dayanmak arkaly taryhy tejribäni hemde ozalky nesilleriň umumy ruhy baýlyklaryny gorap saklamak bilen innovasiýa ösüş ýoly boýunça öňe okuny hereket etmek hyjy birleşdirýär. Ak şeherim Aşgabat adly kitabyň türk diline terjime edilmegi netijesinde dostlukly ýurdun giň jemgyýetçiliginiň milli liderimiziň başdamlygyna amala aşylýan türkmenistanyň awadan durmuşynyň üçine edilmegi gönüktirilen durmuş ugurly şäher guruluşy strategiýasynyň gerimine baha bermäge mümkinçilik alanlygy bellenildi. Tanıştırıcı dawaratyny gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul edip, onda täze neşriň çapdan çykmagynyň ýyl-ýyldan berkeýän türkmen türk gatnaşyklarynyň taryhyna möhüm waka bolmak bilen iki dogonlyk halkyň almak hemde medeni gatnaşyklarynyň geljekde de ösdürilmegine ýardam berjekdigini bellediler. Şunlara güneşi diyarmada obu hujuruk eşkalar üçin iň aýgytly hem jogapkärli döwür. Goçy hasylyny ýygnamak işi gyzganyny dowam edýär. Hormatly prezident buňky obu hujuruk özgörtmelerini ruhlara galkynyň ahyl ulaýatynyň edermen hasyl satlary agaltynyň ýeki hanatynyň esirip etmän watan harmana taşyrma ugrunda gujur gaýrat bilen zähmet çekýärler.
Şu günler vilayetin Gowaşaly meydanlaryna ak patrak ýaly açylan düzüm gozalar türkmeniň bereketli altyn güýdünde daýhan ihlasanyň hem zähmetiniň kemsiz ýerine düşenliginiň aýdyn güwäsi bolýar. Howanyň häzirki amatly günlerine netijeli peýdalanýan vilayetin paýtaçy kärinçileri şu günler ýygyn mögsümini gowşamaýan depkinni alyp barýarlar. Vilayetde hasyly ýygnamak işinde hormatlar kadamynyň tagalasy bilen satyn alynan paýta ýygyjy kombaýnlary netijeli ulanyp, paýta ýygymy gize günlüğinden gowşamaýan depkinni anyp barlýar. Eger kuwatda ýygyn mögsüminde ahal vilayetiniň edelmen kärinçileriniň günnelik hyzmatyna dünýäniň belli kompaniýalarynyň paýta ýygyjy kombaýnlarynyň işinden netijeli peýdalanan ýanygyny bellemeli. Yurdumyza gelip goşan owa hojalyk tehnikalary meydan synagyndan üstünlükle geçirli we ol synaglar tehnikalaryň artykmaçlykdan görkezdi. Şunda täze kombaýnlar daşky goşa goramak boýunça dünýäniň güllerine laýyk gelýär. Onda mehanizatorlaryň işlemi üçin amatly şertler döredilendir. Hormatlar kadamynyň ýol başlygyna yurdumyzda giň meçhuli özgertmeler üstünlükli durmuşa geçirilýär. Olaryň baş maksady halkymyzyň awadan durmuşyny üpçün etmekden, watanymyzyň güllä üçiniň ygtybaly binýadyny berkitmekden ibaratdyr. Daýhanlar ýetişdirilen hasylyň hemmesini ýygyna almak ugruna zähmet depkinlerini peteltmän işleýärler. Milli ykdysadiýetimiziň owa hojalyk pudugynyň döwre wagtlaşdyrylmagyna we köpügli esasy ösdürilmegine, daýhanlaryň zähmetini ykdysady taýdan höwüslendirmegiň gurallarynyň kämilleşdirilmegine möhüm üns berilýär. Dünýäniň öňdäwäji kompaniýalarynyň ýokary öňdürjükli tehnikalaryň satyn almagynyň hasabyna pudugy tehnika taýdan enjamlaşdyrmak, öňdäwäji agrotehnologiýalary we almy işläp taýýarlamalary ornaşdyrmak çäýerleri işçiň dowam edýär. Hormatlar kadamynyň ykdysady siýasatynyň möhüm ugurlaryna laýyklykda owa ýerlerine her kadamyň ykdysady gatnaşyklary emele gelýär. Eýetçiligiň durly görnüşleri ösdirilýär. Yurdumyzda 2019-2020 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdirmek boýunça maksatnamanyň kabul edilmegi bilen köpügli özgertmeleriň milli ykdysadiyetimiziň ähli puduklarynyň şol sany owa senagy toplumynyň döwre wagtlaşdyrylmagynyň we köpügli esasy ösdirilmeginiň nowatdaky tapgyryna badalga berildi. Umumyň bularyň hemmesi owa zähmetkeşleriniň topraga bolan söýgüsini, bol hasyl almaga gyzyklanmalaryny artdyrýar. Toprağımızdan alınan bol hasyl bolsa, watanymyzyň baýlygy, halkymyzyň rızkaly bereketidir. Ýygyn mögsüminiň häzirki gyzgynyny dowam edýän günlerine bolsa, paýtaçylaryň armaçylary bolan medeniýet we sungat işgärleriniň gatnaşmaklaryna, ag altynly meydanlarda gyzga wagtlaryň günorta hareketme döwrüne ýygydaly guralýan aýdym sazly medeni köpçüliklen şäherler akwallaryny muqaddes topraga gaýym maglan zähmet adamlarynyň güýjüne güýç goşup, olary geljekki zähmet üstünlüklerine galkandyrýar. Ýygyn mögsüminde tapatlanan öňdäwäjilara vilayetin jemgyýetçilik guramalary tarapyndan ýadygarlyk sowgatlary ýygydaly gowşurulýar. Şeýle bu ýerlerde kitap sergileri guralýar. Hormatly dinleýärler, ýurdumyzyň raýatyna we paýtaxt Maşgabatda 14-nji oktýabrda saat 20-den 15-nji oktýabrda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatynyň berýän habar bilen tanışyryň. Balykyň vilayatyna ötkäpýän mutgalyk günortagyň ordan teleskopda 8-10 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetine 11-16 gradus gündüzine 21-26 gradus kenary etraplaryna 17-22 gradus maýyl bolar. Ahar vilayatyna ötkäpýän mutgalyk gündüzine ordan teleskopda 7-10 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetine 7-10 gradus gündüzine 21-26 gradus maýyl bolar. Mary vilayatyna ötkäpýän mutgalyk Demiralk ordan teleskopda 8-10 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetine 4-9 gradus gündüzine 21-26 gradus maýyl bolar. Lewap vilayatyna ötkäpýän mutgalyk Demiralk ordan teleskopda 7-10 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetine 3-8 gradus gündüzine 20-25 gradus maýyl bolar.
Daşuğdur aytına ad kemultqarıp temarad kunna oran teleskonto 7-10 km eten şemal utar. Hova ijetine 2-7 gradus kunuduna 18-23 gradus mayl olur. Paytahtın Aşgabatda ad kemultqarıp kunna oran teleskonto 7-9 metr eten şemal utar. Hova ijetine 10-10 gradus kunuduna 23-25 gradus mayl olur. Yurdun boyunça oktyabr ayının 15-ine magnetik hadisatynyň gowşak täsirli bolmany aşylýar. Iri vatandaşlar güýt pasalyny günüň dowamında howanyň derejesiniň üýtgeýäniňi nazarlap, pasalyň aýratynlyklaryna laýyklykda gynmagi. Şeýle heme häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň qadadan 6 götürüm artma bilen baglanyşykly howa şertlarynyň adamyň bedenine ýetirip biläjek. Oňaýsyz täsirleriniň öňlenmek maksady bilen agaz burun örtüwini ulanmakly maslahat berýär. Mehriban ýeşarim. Bulary berk berjä etseňiz, ýylyň isläni pasalyny öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şundan watan habarlary peşimizde jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne aty watarma Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşür ösenýär. Ähli şuňda ne bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şindir. Hoş sağ olun, eli dileşerim.